Ruslan, Edward, Alek. Kat oğudan çıkar gidecek. Köyünü önden Polşadan alan, Slovakya'dan alan binaları var. Böyle. Yöne arkitekturası kat oğudan. Gel. Impresa yok. Dostlar, şul toplam 100 гривен. Şu an Lvov şəhərindən qayıtdım. Ivano-Frankivsk şəhərinə. Rusça adı Ivano-Frankivsk. Ukraynca adı Ivano-Frankivsk şəhəri. Bulam Ukraynanın qulmatlarına yerləşsə, Lvov'a yaxın şəhər. Dostlar, binaçan hostellarım şu an çıkıp barayan çıkmakam hostel görküdeyin gidim için yani 10 kişilik kravatlar var. Bir günü 130 гривен töredim de her taraf yatak kravat aldım. Ertede bir yatır. Şimdi Couchsurfing'den bir kişiyle görüşmekçi. Eğer bir kafenin adresini aytlar şu da gidecek. Taşlarıyla kovucu yerler var altı görkülerim. Maalesef. Dostlar, şu an Couchsurfing'den adamlarla görüştüm. Üç tane yaşlı zuan kanlar kaynattıran. Benim onun yanında karrı var. Sonra beni getirtiyorlar. Şu an şu görüyen ulu binanı Ratuşa binası değil, devlet binası. İçinde nikahlat edilyenken nikah edecek vaatları sonra öyleykenler. Karşıdaki görüyen adam Meryem'in ibadathanesi adı. Katedral ve serkisi diye. Sonra Ratuşa binanın yukarıdan çıkıp bolyanıken yani pullu. Sonra bärde moğut deyip şu an restoranın larına geldik. Bärde görüp bolyanı. Buraya yukarıdan görüp oturuyoruz şu an. Dostlar şu görüyen köyünü binanı sinema kan kinoteyatr. Kat köyünü görüyorsunuz. Bunlar yani Couchsurfing'den görüşen kişiler. Ruslan, Edward, Alek. Ivano-Frankivsk küçük şehir. Lviv'in yanına yerleşse ve daha da ilathane 230 bin tavırık kendine 230 bin tavırık kat oğudan çıkar gidecek köyünü önden Polşadan alan son Slovakya'dan alan binaları var köyünü yöne arkitekturası kat oğudan ve şehrin oğuzatlarının biri Karpat dağlarına yakın olmalı. Karpat dağları var. Netip olsa bu nerseye gitmekçi, görmek için. Dostlar bulam Ivano-Frankivsk heykeli. Arka binada drama, tiyatrlarda aktar bolyanıken. Bulam berde restoran ve otel Nadia.
Şäherň adam Ivano-Frankisk. O Ivano-Franko bilen baglanşykly. Dostlar, şu wagt Miske Kölne geldik. Ivano-Frankiskde meşhur Kölnň biri. Odan ýerdaşynda piknik tat edip bolýar. Dostlarymla çağıran bilen edip bolýar. Görkezde. Goýjar eken. Sinyalak. Dasyndan şeýle aýlanyp bolýar. Bu näme guşay? Ördü ekene. Odanjydan. O. Uçça. Yaman gowy etdirler mene. Of. Ýa-da. Dinselma bu ken stadiýa tip. Pikredin. Eliňdeki taňlar alyp. Näle owadan ýer. Rahatlatyjy. Çağaş. Gel. Bir ayağı yok ken tahirsa. Gel. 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 Öňkü bir ayağı yok ken. You got it right this time. Nothing is out of line. You know I'm wasted thinking about it. You got it right this time. Nothing is out. Dostlar, salam. Bu ýaşyň durjagy ýok. Soň sen näme orada şowardyn gaýtdym. Şu wagt Ivano-Frankisk şäherinden 60-65 kilometr uzaklykdaky bir şähere geldim. Ady Yaremçe. Yaremçe şäheri Karpat daglaryna adam ýakynyna, Karpat daglarynyň ýakynyna. Men etaty Ivano-Frankisk'a gelme etaty maksatlarymyň biri şu Karpat daglaryny görmekdi. Üstüne çıkıp bilem de oktayaby bu ýagyşda hiç gowy pikir däl ol. Soň üçin iň bolmany ýakynra şäherine baryp göreýin dedim. Bärde gidjek şäher. Şäher däl, şäherçe gidjek. Ivano-Frankisk'ın ýanyna ýerleşse. Şetak geldim şu wagt ýagyşam durman goýup otyr. Bu şäheriň ilaty 8000 töwerek. Şäherçäň. Ýöne gaty odan wara ýaşyllyk. Görsüňiz ýa hemmer ýaşyllyk. Ýanyna daň aratyna bir şäher. 2 kilometr uzaklykda bir şaglawyk bar eken. Bäriň meşhur şaglawyklarynyň biri. Suat soňa gitmekçi bu ýagyşda edip bolda gidip biler. Teňçilikde göreli. Na, dastor orkadayn. Tokoýluk, dağlyk. Bärde ýaşatan garramartyň bara. Kafeler odan. Geldik oda göreli. Dedim isteyen bilem o. Şu an geldik. Sağlavuğa. Görkedeyim.
güzelliğe bak be. Gördük Bert'le. Bak tur atalım yok da. Ne Bert'de şunyalak bağdarçıkları var. Yolun kırısında. Yine kaverler yaparken şu at olan bu at sezon değerlerine boluplar. Radyo rali. Bak yani berek. İnsonqa avtobus 7 çelmeydi yani. Kan vaqta ma'lumad ona. Berek gelecek oradan bir kunluk gelmeli. Falan saat getenok. Eşikler var. Alat milyar aslan bir eşiğinden. Odanca. Kımmat mı? Bak yağış kovalın. Yani. Suratlar oraya. Mesela şu taraflardan çekilen suratlar. Haydi var ya. Vaktimi çekti onu tam. Biraz ağırlar gördüm ailemden. Bağdır ailemden biraz. Soğudanlıktan gidesin gelmeye yani. Vakit çekti. Ha, Ber'de var ekenine. Ukrayna'nın deyipler şunyalak etadı öylənenler ya da bir arzu edip tutak bağlayalar, sonra açarına vınk koyarlar tuğu. Bağlıları, köşk. Benim bir sayalam oldum. Boş gitmeyin hep. Köyneklerini toradım, ben kımmadırarken yakam alacaktım. Yakalca köynekleri var. Türkmenlerde de bağır aşağıya alıp mengleş. Ne ağaçtan kafeler, öyler. Ayrı var odanlı var. Hemmelat ağaçtan. Mangal ne diye. Berde bakarları var. 120, 200, 110, 150 giriyor aralıklar. Yavaş yavaş kaydalı. Buram derman ötümlük, çay, meşhur eken berdi. Her gelecek çaylar var. Şu an internetten gördüm. Şu Uyakova
restoranı. Öwüpdirler her kime. Bilemek ýa-ni bahalar näle. Odan jeremenge. Bahalar yumurmasa bolýa. Na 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 na. Bu ikisi ayrı mı ka? Bu ikisi ayrı ýan. Bu başga, bu başga. Ýakowa şuly ýan. Bir karale. Dostlar, şul toplam 100 grivin, olam 3 näçe dollar bolýar-da. Gowy degenim. Bol et bilen sos, garşyk, salat, çörek. Ona istem açyk bolsun. Dostlar, naharymyza ýedik, garnymyzy doýurdyk. Ne şu wada Hudaýa şükür ýagşam ýanyk. Arada howada ýörek barýan. Awtobusdan düşen ýerime tarap barýan. Iň soňky awtobus ýetdi. Sagadan şu wagt 7 bolup gelýän. Ýetişer diýip umyd edýän. Ýetişmesem näme etjäm bilemok. Ýanymdan alys pulam ýokkan. Hostel almana pul ýok şu wagt. Kart bilenem berdi. Kiçiräjik şäherje bolan soň kan kart bilen daýdan oklan işden oklar eken. Günüm gowest Hudaýa şükür gelenme puşmandan. Bu dünýäde odan ýerleri gördük. Şaglaw gördüm. Kär adamlar bilen görleşdim. Aýlandym. Şuta gelip şuta ýygaty tinlemam aýry bir bagyt mykam mena. Meň üçin bagyt sedi bilemok. Sonyalyk zatlar ardan kan gymmatdan. Gowurdum. Medip bolsa ýene bir gezek gelmek islerdim mena. Hiç doýup bilmedim. Bir topar aýlanjak ýerler kan ente Bukowa ýerli bir ýer bar. Gaty meşhur turistik ýer. Ýene biraz gymmatyrak. Aňarda dağın üstü gar hemme gatpa. Eglen dinç almak üçin, aýlanmak üçin, gezmek üçin gatowadan ýer internetde meşhur. Bukowa ýerli ýazsaňyz çykýan internetde. Ýöne şunýal ýagy sorandan da polan kan gidip bolmady. Wagtymdan çäk bolan üçin. Şoň bilen ýetinmeli bolduk. Onda näme? Havalaşansa hoş, sağ olun.